Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar, hormatly izleyijiler. Ine biz bu wagt Daşoğlu vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etiramyzda yerleşýän Nalaswaga ziyarethanasynda ziyaret etmäne geldik. Bize ziyaret ederiz. Size mawy karan arkaly siýahat edersiňiz. Indi bäri gelip görenler bar. Gelip görmedikler var. Gelip görenlere ziyaretiniz kabul bolsun Allah dergahinde. Doga dilekleriniz hasyl bolsun, maksat muratlaryňyza ýetmeňizi beýik bir bardan dilek edýäsini. Ziyarete gelip görmedikler hem gelmek size de nesip etsin. Ýöríte şu videony bäri gelip görmedikler mehriban musulman dogallarymyz üçin çekýäs. Näjey Hunjam bilen bilelikde. Yaradan emrinden elim, sana bağlı bukbalım, ruva ile halal yolum, huzurunda Resulallah. Var bolmayın har eyleme, gince hanımda eyleme, haram dostu yar eyleme, huzurunda Rahman Allah'ım. İçizlerine hamayatlı Allah, Allah, rehimdar sensin zulmatlı. Ey aslın Muhammed ümmatlı, huzurunda gaffar Allah. Sığın yanım ya kudretli, dinle benden gaffar Allah. Yaradan emrinden elim, sana bağlı bukbalım, ruva ile halal yolum, huzurunda Resulallah. Ine mehriban dostlar, ziyaretimizi dowam edýäs. Gowsul Agzam biriň gowagy, gowary häzir içe girip ziyaret ederiz. Doğru yolun adaşmayın, yurdumdan ayrı düşmeyin. Doğru yolun adaşmayın, yurdumdan ayrı düşmeyin. Fardım belen sünnet vecib, kalbimden nar açmayın. Fardım belen sünnet vecib, kalbimde ar açmayın. Yaradan emrinden elim, sana bağlı bukbalım, ruva ile halal yolum, huzurunda Resulallah. Zar bolmayın har eyleme, gince hanım dar eyleme, haram dostu yar eyleme, huzurunda Rahman Allah. Ine hormatly vatandaşlar, şu wagt ziyaret edip bolduk. Taryhy barada gyzyklandyk, müjewirlerden soradyk. Biz bu arada maglumat bermek bize gatgyn düşýär. Şoň üçin Allahjan gelip görenlere ziyaretiniz kabul bolsun, gelip görmediklere de nesip etsin. Şu ýerlere gelip ziyaret etmek, Nalaswaga gelip ziyaret etmek konumçylygyna gelip. Indi yurdumuzdan parahat bolsun, her bir türkmen ojagyna hemişe agdy birlik bolsun. Allahjan
Bizi şeýle gowy döwürde ýaşadýan gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň hem jany sag bolsun. İl ýurt bähwitli tutýan tutumly işleri elmydama rawaşgara beslenmegini beýik bir bardan dilek edýäs. İl arasında ardu ağacı diýip adlandyrýar. Şu ýere gelip bir näçe musulman dogullarymyz, bir halkymyz doga dilek edýärler, ardu edýärler. Ähli, ýani ardular hatyr bolsun Allah